Alo, salamu alaikum dost. Kovmiyada da canım. Sen Maloy Vines. Men sana WhatsApp'tan ama bir düşündürptüm. Ol düşünmezsin öýdän dost. Ana oğlanlar köpçülüğe çıkıp gurulap başlapdyr. Menem onda sana köpçülüğe aýdyp gurulap başlajak dost. Men sana öňe bir gele düşündürpdim öýdän. Nirde warak weýranlary, derece görmedik, hiç kimleri ýa-da günüň aşagyna çok koýly gezip beren beýnisi akanlar ýyzyňa düşürme şolary. Sen şolara adam edýän, prosmotr alyp berýän. Erte bir gün sen daşyňdan 2 sanjak reklam alyp juzyny 2 manat ýerse garny doýsa depçege olanlar şolardy. Görýän TikTokda buny öňkü tirkeşenje, öňkü adam edenje. Sen ýyzyňa düşüp adam bolunja şerçi ýylalyň dili çykypdyr, gördüň däme? Men sana öňe aýdypdym, şolara ýyzyňa tirkeme ýaly diýip aýdyp beripdim şeýlämi? Özüňkiler tirke ýanyňa diýip. TikTok oryan hemmekşi Maloy 3-4 tane oğlanla hemmekşem derler bile çörek yiyen oğlanlara utanıngda ama Maloy bize bakım aýtdyk ýanyňda näme etdik zat etdik diýip. O siz ödüňiz Maloy bile deňeň Maloy nira barda tanalýan nira barda halkyň biz ýal halkyň öňüne çykyp beren tanalýan oğlan siz kim o no name bir topar hiç kim siz o durmuşda öz ýerini tap bilmedik beýnisi guran akan bir topar ne Maloy sardyň Allah baryňyz o. Men size bir zat aýdyn, siziň pul berip geçenleriňizden Maloy salam berip geçenler bir topar şagal bolup bir möjüň daşyna üýüşüp bermeň beýdip. Şoň sahaýasyny ananaýyn siz maňa. Siz durmuşda öz ýerini tapmady oğlanlar siz. Hiç kim siz şagaly şuwaly käbi utanyňda ogama höp birleşip garnyňyzy pök gördüp de Maloy diýip durduňyz. Durmuşda siz ýerini tap bilmedik oğlan siz. Durmuşda bar aşykdan beýni gülüsinasiýa berip nira urunjagyny bilmän, näde prosmotr aljagyny bilmän. Ullara diýip satyp prosmotr aljak bolan bok siz emmejäňiz. Ananaýyn siz maňa şoňa söýýänler aýdýan. Siz bir bok hiç kimsiz. Barlan ýerine tanalýan, siziň pul berip geçenleriňizden salam berip beren, salam berip geçen oğlana siz beýdip bir bok gurunlaňyz ýapmaýa. Ýöne Maloyň özünden malay öň derece görmedik. Nirde hiç kimler ýyzyňa tirkemeler, nä tirkeýäsiň biz gatnaşýanlarymyz. Diňe şo Maloy gonşmarsy diýdi, islam diýdi. Şoňalar o nirde derece görmedikler, gumdan gelenler, aşakdan ýokary geljek bolýanlar, çekme elinden nipkän aýtýan. Olar ýanyňa gelýär, şo aşak seni terjek bolýarlar ondan. O göm şotaýda nirde galany da şotaýda. Göm oňalyklar o. Internet şoňalak bir zat 2 san prosmotr köp alınjak bolsa birek ýakylýan ýer bäzi. 2 prosmotr köp aljak bolsa birek söýülýän ýer. Muzurlar ýanyňa toplama diýip köp aýtdym. Garaň aksyn Maloy sen özüň ýanyňa toplap özüň prosmotr aldyň şollara. Hiç kim adamlar gollap bara ýüregi ýokoluň sen özüňe düşmandyr dost. Mena dost maslahatyny berýän ýok etdi tirkeşme jaňyna malma. Özüň ýallar kän adaş dogrunda gonşmal şuwa ýa-da şoň ýal bir kim ma bal şoýwa. Özüň ýallar bilen gatnaşsan derece görenler bilen dereceliler bilen gatnaşsan o niriň muzurlaryny ýydyňa düşürüp ýeje 2 günden TikTokda söýüp berler o ýejeň aşlar o. Niriň giň ýoluk aşlarla ýok etsen o mala özüňe gelsen o dost. Janyňyz sag bolsun o. Dost kovmýady da janyň sen Maloy Vines. Men sana WhatsApp'tan ama bir düşündürpdim, ol düşünmäsiň öýdän dost. Ana Vah, bolýa-da dostlar, durmuş nira var ýa-da düşünmänsiň öýdän diýip. O kim kime kömek etdi Maloy? WhatsApp'tan bilýän habarlaşýar, sen haly iş bilen habarlaşaňa men garşylygym ýok. Men haly iş bilen dawamam ýok. Ýöne, näme üçin birilen düşünmezçilik bilen haly iş? O şu bijan goýup beray da tipde haýsy diýen. Kän adama haýsy etdiň. Men emme orada duýda batşak, kelimini batşak dost. Men o dost diýdim ben. Ýok sen ýa meni dost ýok. Haly şöne sen tananyp, haly şöne sen tanasa, sen bilen münýana gowatlaşyň da bolmaýar. Sen tanan adamlar, sen tanan dost soňmara. Gaty bir minut durmaň aslında, bir minutla. O haly sene mara sana näme wiza goýup berýär atýan bolsa, sen emmeden çyndyryp goýup oturma haly men gowtanýar. Kärmillä meni bilen türkeşdim. O bloglar mara men sen şu diýän öz oglanyň bilen türkeş, öz marlym, oňa millet paraçylyda mako haly. Men öz oglanyň muň ýanyna barmakam, şuň ýanyna baryp öz wagt geçirýärdim şu oglanyň bilen. Näli gowaglan eden biler oglanyň ýa-da men eden bilmez oglanyň eken birinçilik bilen men öz elimde kärim bar, işim bar. Zanaverske jaýby satýan haly. Men reklamdan çörek ýan oglanyň näler? O ýazşaň ajaňlaşýan Maloy. Aýt haly WhatsApp'dan. Habarlaşýan orada aýt men zanaverske jaýby diýen men reklam edip çörek ýan. Aýt ikinjilik bilen 2,5 mil nogul bara. O 20 prosmotr yetme kanla men atajyndan geçýärdim o 20 prosmotr etsem dost diýip ýetilmeýän wagtdan bar.
Awa, sen şoma hallermen tanıyan, düşündün mü? Maloy'un gurulma çöktüm, ağzım astırdım. Koça çıkıp kazgınla tak saklapla, bunu kakap durka, bana cana diyadın, dost gayrat et. Şunya plan yerle, bak gayda yer kömüm, gereklaydı. Yani sen edin, bilme doğlunan kene. Yani şeyde yerde bitip duran, ot bara, gumma, şu gumma şlan katsa, ot çıkarıya edin, biliyor şu goygar, bereye ot çıkarıpla. Biliyor musun? Yani sen edin, bilme doğlunan kene. Halisem hiç kimin taksin, tanağına o halis berik gelse nesip oldu. Atnasa, tanasa, ondan şu koyun videolarına kan yok, normal o. Qarnaq oğlanın diye men ne qarnı yok da şükür halis şöyle qarnaq diyanın mara haqiqi akal teke Türkmen oğlanlarımızın barsının avray qarnıdır dost. Şundun mu? Barsının avray qarnıdır. Maloy allanmağa öyle koyulan nokta videolar. Yani haqiqatın adamı haqiqatı videolar. Halis şundun mu? Sen bilen o hiç tadı. Sana dinle bizim yanlış taramada yanlış etmeyeceği. O doğru taramada ayıp verdi. Sen videonu o killan bağırda koymağı ansap etmeyen halis. Bu cevap koyan diyeceğim var. Sağ ol, tanrı arkasın. Koydun o silah. Yani var ha, sen mi tanak koysana. Tanak koy diyeceğim lan. Kimin tanak koy ve bunun yanından ikiminden de göreyim. Kayan adamlar var diyeceğim biliyor musun? Şu kayan adamlar hiç sordak yok yerden. Hiç kim gep edilmeyen halis yaktan çıkarmagan. Yani var inne reklamı dağıtıp canlılarını Mısır yapmazsa da bile olur. Mısır yapmazsa da. Bargram guruluş mu tutulmaz. Kim o bilo, kim malo, ölçüp malo yok. Şunun bizim namlı maloy da bizim namlı matkara var mı? Şunun mu? Maloy da onun bizim namlı da. Şunun mu? On ya adamlar sen plan reklam et, kaleme reklam edem o kadar hiç adam reklam edem yok mu? Şu vakti sen ne 23 yaşadım 23 yıl reklam edip çörük görüyorum. O Xudaya şükür halal rahmet bilen çörük görüyorum. O en namdan derektir çörük görüyorum. Gurulak mı çörük yok. Halis şunun mu? O kalan bilmeyen zatlanım, maloy sana doğrulayacağım olsa, benim sana doğrulayacak filmana canlısa halis şunun mu? Bilmeyen zatlan, on yanıtı koyma. Maloy, sen bana koyan videolar vardır. On ya prosmotr olma hakkı yok, indi men gurulucu yok, sen nakrut ediyorsun şunun mu? Like'la, komentarla, satın alıyorum. Video köp görülü, köp adam düşünen yok. Men yanında ol, men düşünüyorum. Nakrut edip koyan videolar şunun mu? Video kayan adam, 200.000, 300.000 prosmotr. 15.000, 20.000 like diyara dostlar. Bilmeyeniz bilip koyun. Satın alınyan sonra. Nakrut getip koyasın maloy diyen oğlanlar. Canın sağ olsun dostlar. Maloy bayınız. Unserme diyen adamlar kana diyen mi? Onyal adam yok senin yanında. Senin yanında bugünler Süleyman Çeşik'ten başka adam yok. Bizim sen bilen Türkiye şiyadık, katnaşıyadık, dostluk, emme attık biliyor. Bir de tanıdık o katı bakımı kayıttık. Bir minden durmadık kanında. Süleyman'dan başka adam yok senin yanında. Olan bakımcak tanan son kaydar. Salamu aleyküm dostlar doğanlar. Yine ben sizin önünüzde emme daha de doğruyun aytmana geldim dostlar. İsteseniz kollayabilirsiniz, istemeseniz kollamaabilirsiniz. Bir de avada gidem yok. Biz siz onda bir cata para avada gidiyoruz dostlar. Onam çağa çıklarımızda şonun yüzünü güldürmek için. Yani avada giden pulumuz biz halarca kazancımız. Adam Allah'ımda ya prosmotr alıp beren ya like alıp beren pulunu boşuna alamda dostlar. Biliyor musun? Hakikate gödetirin. Sana gayret edin. Hakikate gödetirin. Kana öňden gelýän TikTokerlar, bloggerlar prosmotruna şolagam seredin, like'larna, komentarlarna boş satynat görünler. Gollamaň sana dostlar. Janyňyz sag bolsun. Awada emmekşimi diýip, awada gider. Awraýlykda halaljak derin döküp, halaljak gazanmaklyk ullukan awraýdyr. Meni gollaýanlar janyňyz sag bolsun. Indi videoda görüşýänçe